Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň öz zindigisini göreňde we sahabalaryň zindigisini göreňde şolar şu la ilahe illallah Muhammedur Rasulullahnyň aýdandan soňra hemme zada teýýar bolýarmyşdy. Malyndan geçmek, janyndan geçmek, mugyýetinden geçmek, abraýyndan geçmek, şahsyýetinden geçmek, hanybadan tert bolmak, mähellede äňgöçnama bolmak, malyna, janyna onuň-munuň kast etmekligi, jamaada şol mala hem ilter-silter edip biabraý etmekligi, şularyň hemmesini şolar boýun alýarlarmyş. Emma biziň öz musulmançylygymyz eken şo, biz musulmançylykda bolýar, biz eý barahym bir başyňa gyýçylyk gelende, narahaty gelende, aý şu öňküje ýoluň goňşusykda başa gaýdadyp özi yzyna öwürmesi bar. Näme diýip şeýle bolagly? Çünki awal-awada ola La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünip aýdypdyrlar. Biz düşünmäýdigli. Ola namaz düşünip okaýarlarmyşdyk. Biz düşünmän okaýas. Ella maşallah. Ola Kurany düşünipdirler. Biz Kurany okasak Kurany düşünemzok. O Hudaý Taala Kuranda şu meseleni aýdypdyr. 186-njy aýat Sure Aly Imrany öýe baraňyzda terjimeni allan öýden okaýyň. Allah Taala Rabbimiz Taala aýdypdyr. Ýani gat'an şu boljak zat diýipdir Hudaý Taala. Sen ki La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýipdirsiň. Dinim men Islam, rehberim meniň pişwam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diýipdirsiň. Seň başyňa Hudaý Taala kynçylyk gat'an geler diýipdir. Oň Kuran düşünýän adamla, Kuran düşünip iman getiren adamla, La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünip iman getiren adamla ol tebigy zat görüpdirler. Howalla şeýle Hudaý Taala bolsa aýtdy, her kim başa gelen zat o şi, aýdylan zat o şi bol, şu boljak diýen boldy muň diýip, rahatça şoň hakynda gözläp durupdyr olar. Hudaý şuny aýtdy, muňa sabyr etmeli diýipdir. Allah Teala näme diýýär? 186-njy aýat Sure-i Aly Imranda. Latublawunna fi amwalikum we anfusikum we latesma'unna minellezine utul kitabe min qablikum we minellezine eşreku eden kesira we in tesbiru we tetteku fe inne zalike min azmil umur. Irekde bir waka aýdandyr. Bir film gördüm bilýäňmi? Bir film gördüm, bir zenana daşdan barahym ýani dürbin mähfil düşüpdir-da. Onda tapdy, tapdy, baryp ýör takamda baryp bir ony musahyba etýär sonra. Zenana gelýär, garb ýurtda. Hijaby ýüzi örtügli, gara perde, deskeşli, çadyry şeýle gelýär. Muň öňüne üç täze lat oglan çykyp, Biri çarhynyň beýleni çekip, biri otanyň butany çekip, butany çekip, küllem bilmän ahym boşatýarlar ýagny jelbapdan, çadyrdan ýa türkmeniň çärjewinden. Onuň ýüzündäki enerjik bolup, ip derip, oň hulasa adamlar ara düşýärler, hulasa muny sowýarlar, o zenany ýamaşjadan Ruben zadyny geýýär, hulasa ony biri aňyrdan gelip musahyp etýär şo bilen, sen näme dinde sen şu puşeşde gezip ýörýäň diýýär. Men musulman men diýýär. Oň sen biz näme bolup dini iki sen intihap edipdirsiň diýe. Şu kadar kynçylyk bar, narahaty bar, perişany bar, sen şeýdip durla. O tebigy zat bu diýe. Bu tebigy zat diýe jamada diýe. O näce diýe. Şonda şu aýat okaýar şu. Latublawunna Rabbim Allah näme diýýär? Tebareke we Teala. Latublawunna fi amwalikum gat'an eý iman getiren adamlar siz gat'an siz imtihan edilersiňiz. Näme hakynda? Fi amwalikum mallaryňyzyň hakynda We enfusikum, janlaryňyzyň hakynda. Malyňa-da kemçilik geljek din ýolunda, janyňa-da kemçilik geljek din ýolunda. Ogluňda ogul akisele gidamaly. Ogluň guşaňa-da zulm edilse edilamaly. Letublewunne gaten siz imtihan edilersiňiz fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda. Dogry ýola girseň ýekele ehtimal kän sen senden haryt etmesinler. Bilýäňmi? Ehtimal beter kän. Falany wehhabi bolupdyr diýip barmaly däl şoň tükänine. Haryt etmeli däl diýip ýekelese-de, ýekelamaly. Şuny kim aýdypdyr? Hudaý Tagala aýdypdyr. Letublewunne gaten siz imtihan edilersiňiz fi emwalikum mallaryňyzyň hakynda we enfusikum janlaryňyzyň hakynda. Bular indi serahaten fiziki taýdan seň malyňa, janyňa zerer düşjek. Bular bir gürrüň. Yzyndaky gürrüň näme? Kep gürrüň käneler diýipdir Hudaý Tagala. We letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum Owalky geçen ýehudylardan, mesihilerden siz gaty siz eşidersiňiz. We minellezine eşreku Hudaýa şirk getirip bilen adamlardan siz eşidersiňiz. Nämäni ýa Allah? Ezen kesira, kän ezýet eşidersiňiz diýýär. Ve minellezine eşreku diýýär Hudaý Tagala. Şirk getirenler diýipdir. Türkmenistana-da şirk getirip berler eken. Ýöne olara moşrik diýmek dogry däl. Ol adamlar iki Türkmenistana-da diniň mukabylynda ile görä bolmaly diýenler, şolar Hudaýa şirk getirgili. Ol adamlar iki Halykyň mukabylynda halka görä bolmaly diýenler Hudaýyň hokmunda şire şirk getirgili. Biz pikir edýäs şirki we Huda fakat butperestmika diýýäs. Fakat Alladan gelen hazir nazir bilmekmika diýýäs. Ýok, sen Allanyň hokmunyň haýsy bir hokmunyň mukabylynda mahlugyň hokmuna taby bolsaň, şuňa şirk eder hokum diýýärler. Iliň arasynda sen şu wagt halka görä bolmaly diýip bir adam homan kän dil ýetirýär. Kän gürrüň aýtýarlar. Rabbym Allanyň aýdan Ve letesmeunne minellezine utul kitabe min kablikum Gatdan owal sizden öňçäk geçen ähli kitapdan, ýehudilerden, mesihilerden siz eşdersiňiz. Ve minellezine eşreku eden kesira Allaha şirk getirenlerden köpden köp siz ezýet eşdersiňiz. Ve-de Allah Teala eden kesira diýipdir-de. Kän ezýet diýipdir. Hudaý bir zada kän diýse nägadar kän bolmasa? Bir hemsaýaň gürrüňde, iki dostuň gürrüňde, bir kelasyň gürrüňde, bir dükanyň gürrüňde, bir toýuň gürrüňde eden kesira kän ezýet eşdersiňiz diýipdir. Allah Teala Rabbim näme diýýär? Ve in tasbiru eger siz sabr etseňiz. Sabyr et, saňa näme, millet näme berjek? Millet saňa bela tapyp gyz berjek, agajan. Onda pully berjek, o-da Allaň ýazanyny berjek, başga berjek zady ýok. Ne algyňa kömekleşýärler, ne bergiňe kömekleşýärler, ne at berýärler, ne abraý berýärler, ne mugy, hiç zat bereni arkaşynda. Kep ursa, urasa kep urýar-da saňa. Rabbym Alla näme diýýär? Wa in tasbiru, eger siz sabyr etseňiz, wa tetteku, Hudaýdan gorksaňyz, halkdan gorkma. Halkyň saňa etjek işi ýok. Rabbym Alla Taala näme diýýär? Fe inne zalike min azmil umur. Bolmalyň özi diýipdir Hudaý Taala. Bolmalyň özi diýýär-de sen yani sabyr etmeli, Hudaýdan gorkmaly. Onuň üçin taýda inşallah bar-a özümiz mübarek mah Ramazanda bilýäň. Başarmaýan zatlaryň hakynda doga etmeli. Ýa Alla maňa towfyk berer, maňa-da asan eder boldy. Doga etmeli we şol etmeklige ýetmeden çürim Allah Tagala ýol köketdir we kunu ma'as sadikin dogruçylar bilen boluň diýipdir. Ähli emel bilen bolmaklyk, ähli iman bilen bolmaklyk şu adam gawilandyrýar. Indi göre şol ummatyň zäfi näme bilýäňmi? Ummatyň zäfi zäfi, bize zäfi iman bar. Zäfi maglumat teker ki. Emma nagada zada biz bilýär, edibilemzok. Çeşim çyranyň dogry däldigini bilýäs ki, saklap bolar, saklap bilmeýär tarap özüni. E şoňa men istek bäş namaz jamata barmaklygyň bar, sen dogrudygyny bilýäň. Ertir namazyň bar, namaz jamat bilen okamaklygyny bilýäň, emma edip bileňok. O şoňa meňzeşde müň birden etmeli işler bar. Edip bileňok. Şol edip bilmeýänligiň içiňden bir duýgy döretjek bolsaň, aý boldy-da indi şi. Özüň öz äleýiňe yngylap etjek bolsaň, ýüregiňde bir engize, bir jezebe, bir näme diýin-ä, bir halys bir duýgy döretjek bolsaň, şu gidip Hudaý diýip beren adamlar bilen bile bolmaly, bile oturyşmaly, uzak oturyşmaly. Rabbym Allatagala aýdypdyr, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanlar, ittakullah, Alladan gorkuň, Hudaýdan gork. Hudaýa görä bol diýdi, günä etme. We kunu ma'as-sadikin, dogruçylar bilen bol. Olam şu taýdan malahym, ýagny eger wagan biz dogruljak bolsak, düzelesiň gelýän bolsa, uzakda gidesiň gelýän bolsa, wagan kemçilikleri Hudaýa jybran edesiň gelýän bolsa, ýöne gury doga bilen bolanok. Ýa Alla men düzelerin, ýok. Şo Hudaý dogany kabul etdi nädipdir? Şu dogrular bilen bol diýipdir. Onuň şu taýdan gawy kitap okaýan kitabyňy öwez etmeli, girýän kanalyňy öwez etmeli, Oturyşyklaryňy öwez etmeli, dostlaryňy öwez etmeli, baryp gelýän zadyňy öwez etmeli da sen. Telek adam bilen sen gel hiç wagt adam dogry bolmaklygy bir mahal zat. Belki adamy telekeçilige çekýär. Allah jemjeni kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.